Agam näçe wagta gelersiň? Näçe wagtdan ýük bolarsyň? Yarım saat 45 min. Ay şoňa taýlap gelýärmen. Nesip bolsa gülýär edersam arkaýym bol. İçin süpürüp bilýärmi? Allah. Mä? İçizin Allah'sı var. Zalimin zulmü bolsa. İçizin Allah'sı var. Wagt beni yetişmek beredi o. Allah neyler, neyleser gülüyle. Hey! Hem oldu. Ýörenin? Ağamcan, maşina bolanlar. Ýönüşden tek bara maşina duran kökaňdan ip duragam. Häka saplaşykdy ucundan aýrarna gaýraty dogurçun. Birinji bilene çağa tentek diýme dost. İkinciden hem nämen bu sen? Ogluňmy? Ýok, ho, yetim bir atasy var, 5 mant bolsun ýyp alqaýdan ýanyma. Yetimleri elinden zürriyatayan Muhammed. Minde yetim bir balan, dualarım kabul et. Gülsüvüm yeter bana, gizli Resulüm şeyleme tacım sana. Beni balan kabul et. Ya Resulallah, bu dünyada yetimlerin arkadağı sen misin? Şey deyip kalkam, bugün holuda çağlar üşüp oynamadılar. Beni yeni yetim deyip aralarına almadılar. Kimsinlikler ağladım. Ya Resulallah, buyursana beni yetim deyip kemsitmesinler. Biliyorum, gelirsin, Öyle başıma doktor. uşarsın. Özüň mamaýasy mı? Üstüme törüsün. Bar git şu taýdan ha. Menin ecemde kalkımda sensin ya Resulallah. Menin ecemde kalkımda sensin ya Resulallah. Ya Resulallah. Ya Resulallah. Yetimleri önüne rüyat sayan Muhammed. Minde yetim bir balan, dualarım kabul et. Gülsüvüm yeter bana, gizli Resulüm. Şimdi atacağım sana, beni balan kabul et. Şefaat ya Resul. Gumay öde adaylary. Gowy. Ýöne sene göresi gelýär arasyna. Seret. In her abalar. Ine de bulwary. Gowşurarsyň da. Sag bol. Ýöredim men. Ýene şey dip görüşmän gidi berjekmi? Aho, nire varyan? Hanfägnany? Her habar gelýäňde, zatlaryň goýýandy gidip berýän. Salam pelik hal ahwal soraşmak ýok. Mine beýle bolýar. Bar ejeň bilen gitdiň, ejeň ýanynda bolup berdiň. Sen eje boglar ahyrin. Sen çagadar oldukan ýigit çykypsyň. Bulwar tuwam getiripsiň o. Tuwalmy? Aslında durmuşda sen maksadın näme? Niyetin näme? Niyetim kaka. Unutmak ya da bağışlamak. Kimi? Kaka. Yürü oğlum. Ecem näme? Sen meň bilen gitjekmi, ejeň bilen galjakmy? Ben öz ecem bilen galjak. Owo? Başardyýam onsoň. Yok. Hey oğul. Mene garrap durnam.
Çok saatler yadıma da düşen o. Yadyňa düşmedi toray kaka. Men ýadymda. Bugün dostlar Bağırda toyda bolduk. Hova 44 gradus. Ýöne daşarda aýlanyp ýörseň 60 ýaly. Pavilyonuň içi bolan beýleder. Şu kondisionerler görýän bolsaňyz öňküden 2 hisse kän gurnalandyr. Şol diýilýän salkyn howany almak üçin. Hem üçin arzu ýoly ilkinjilen hataryna diýenler. Şu zatlar üçin wagtly-wagtynda bedeýler täzelenip durmak, kışda içi ýyljak bolmak, tomuzda salkyn bolmak, oň üçin aladafyn edýän ýürüti işgärler bar. Mahabat dostlar ýöne hyzmat birinji ýerde durýar. Hova gazaram, sogaram, ona çäre ýok, ýöne esasat özüňizi goraň, janyňyz sag bolsun, işleriniz uğruna bolsun, toyda görüşelim. Men kötüne saymak mı? Sana canımı vermek mi? Ya hıyarlarda gelmek mi? Saymak mı? Koymak mı? Gelnece, taýynlar. Ha, ona oňarypsyňyz. Ýöne siz gaty gymmat gurnaýan ekeniňizde. Hana oğun şeýmediň kyny. Hytaýyň kyny edil siziň kiýaly. Ýöne siziň ýarty wakaňyza gurnapdyrlar da. Gelnece bu Hytaýynky dälle. Bu Germaniýaky Huarman kompaniýasynyň ölümi Hytaýlar meňdedip biler käbir hereketlerini ýöne hili düýbünden başgada. Muň motoruny çüstüwitsinizwa meselem, muň aşagyna. Aýe, jigim. Şo bir zatlar. Diň adyny ütgetýäňiz bolly. Başga ütgeýän zat ýok. Nädilem? Bargyzym alyp gal şonu. Mejigim. Alo. Recep ağa, salamu aleykum. Wa aleykumussalam mekan. Ağam gurna gaýtdym bolen. Gelnejem bilen kän düşünüp bilmedim. Pulunu alman gaýtdym ağam. Ýok mekanzan hemme zat gülýäli. Genejeňe düşündirdim hem düşündüm. Ertemete bilen görüşärnem, hataplaşarnam netip bolsa. Tuwalama gurnapdyrlar oglanlar. Gurnadylar haladym lawan gaty gymmat zatlar gyzby. Gymmat zat däl. Gowzat. Bir minut gurlasaýyn jaň gele. Bole. Alo. Eje göräýinne. Agymyň gowçadygyny. Agy. Nämasyň? Vay, kakaň maşynyny aýladyň aýyny kakaň käýýär bize. Vay kakasy, ine gyýdan bilmän basaýypdyr da. Kakasy, maşyna zat bolan näler ha? Hiç adam bolan näler? Vay gymmat zada kakasy. Gymmat zat däl. Ha. Gowzat. Seret, görýäňmi? Hakykatdan hem hiç ýeli gorkul zady ýok.